Mehriban. He? Stadille teret gol tüwrekler bedelipdir arçalar. Ay adamlar şun bedenip beslenip tüweleme muhaserada yel garşı atıyorlar. Atagodun. Uy. Ha? Atacan. Aw. İlkinci duşumu diýadyňy düşýärmi? Uy. Şonda sen maňa tüýü hatyn ýaz beripdiň. Uy Mehriban. Şu adam şu tüýü haty gursagymda taklap ýörne. Oy sen Atacan. Ne? Anlamadım. İndim. Vay gowdugyny. Gelin ikimiz şu ilkinci duşumu ýatlaly. Ýatlalymy? Gow gel ýatlaly. Bol ýatlaly. Bol ya. Uy. He? Aten şoň duşuga giýjak alyp geldiňe. Uy, howatro. Bar şoň üçin täzen aňyrdan gelsen. Şeydäýinmi? Hawa şoň giýjak alyp geldiňe. Bol ýany Men kän garaşdym. Bol ya. Näsem kämay. Men şu ara hala şanma bir süýük gatyny ýazdym bolýanym. Halarmy kal? Süýük gatyny ýok, man bir bahana tapýar. Hükman her gezek gelýär bir duşugy bir bahana tapýar da. Ya hatyn ýüzüne atyrtyp beräýsenmi kämay? Ay ýoklay, onu da bir hatyňa bir çyýk çasak bolupdyr diýer. Gowzugara men şu çağılara sowut berip öýüne uratoynam, gaýtaynam. Ajgym neme uy öde milýan ekele. Neme? Ay oğlum. Ahaw. Çağırıpsın geldim. Aydı ver. Geldiňmi? Täzeýiň gutly bolsun. Senin täzeýiň gutly bolsun. Şon aýdaýyn diýip çağırdyňmy? Ýok, neme men süýük hatyny ýazdım saňa. Şonu al o kaýda Mehriban. Ay oğlum. Men berdi. Uy. Ine neme süýük hatyny. Vay ay oğlum hatyň myzıklagy. Şo seň ýanyňa ylgak geldim bolýanym. Şonu derlenirdi. Vay özüm çeýnelen ýallagy. Ne maliyatykda ýazdyňmy? Hawa öýdekiler görmesin diýip maliyatykda ýazdym. Gizlerim. Hawa. Bolýarda. Ady vay. Bidi vay. Ay oğlum, hatyňdan ne hilgy? İtýannakdan ökün ýaly. Ady düň kulturly ýöne. Men adi düşünemek özüňe gözüm dögülüp gitdi däme. Uy. O kap beräými? Oko? Bolýa. Taýin mi dinle mene? Taýin. Taýin. Bolýa. Neme? Salam haty. Şon çatawan şo taýda. Uy, salam Mehriban. Salam men şo. Hawa berde ýatdyryn. Men şu haty ýazmak bilen öz ýüregimde lowlap tutaşan söýgü oduny saňa ýetirmek istedim. Anhaýny ençeme wagt bäri söýgü ody günüme goýanok. Günnüz oturdanok, giýje ýatyrdanok. Dur. Kim oturdanok? Kim ýatyranok? Ay oğlum, giýje günnüz ýanyňda geçip berenmämi? Ýürege düşýär diýjek bolýarmy? Biýdar etýär diýjek bolýarmy? Yo Mehriban, şunu ýazamda da özüme bir halap barmadyň. Halamadyklaryň maňa kap bermelmi? Yo, halamasaň pozaýyn. Poz? Bolýa, pozaýany. Wagt döretmek kynly ýazmak antar. Gördük döretsin. Neme? Izno haýmy? Oko? Doğru ýaramy. Şol sebäpli şu haty ýazmaga mejbur boldum. Kim mecbur etdi? Men mecbur etdimmi? Ya başka biri mecbur etdimi? Ýazasyňa bilmedim o haty. Yo, neme Mehriban, gaharyň gelmesin, bolmasa halamasaň pozaýyn. Po? Bolýa, pozaýan ýazyr. Izno haýmy? Oko? Bolýa. Neme Mehriban? Men şo. Yo, staýda ýatdyryn. Neme? Sen buğday renkli ýüzüň. Kim buğday renkli? Men buğday renklimi? O mektepde koýakak akça pampadan diýerdiňa. Ine men buğday renkli bolaýdymmy? Yo, bir zorulaň arasynda o kapberende üstünden gülämesinler diýip bara bir ak kagyz diýip ýazdyrmaýyn edim de halamasaň pozaýyn. Boro, yu osra gaýtaňa bolýarly, izno haýmy? Oko? Bolýa. Neme? Sen okora dek gözüň. Kimin gözü okora? Men gözüm okoramy. Oğlum men gözümde var onu gözden başka işsat yok da ýene okoroýal gözler bolup dur da şeýlemi? Yo, bolýarly Mehriban gaharlanmasyna, bolmasa käse diýip ýazaýyn. Käse, şoňalçyk iki tane kiçik gözüm barmy men, he? Yo, bolýa halamasaň pozaýyn. Gapçalyk sanap durmada. Şu taýda gazan niýem ýazynny? Gelşermi? Uy, neme? Izno haýmy? Oko? Bolýa. Neme? Mehriban? Men şo. Yo, staýda ýatdyryn. Neme? Sen derekdeý boý syýratyň. Kim derek goýly? Men derek goýlymy? Ay oğlum ömrümde derek gördüňmi? Şolar ýa boýunmam men. Kimi gödegine getirip ýazyň, he? Haýsy köçede ýaşaýar, haýsy obada ýaşaýar. Yo, Mehriban gaharyň gelmesin, bir wara zorulaň arasynda bir gülmesin örüsüň dönüp, kiçik goýlyp ýalmaýyn edim da bir boýuň uzaldan boldum. Halamasaň pozaýyn. Oro, yo, osra gaýtaňa bolýarly. Izno haýmy? Oko? Bolýa. Neme? Asla ýörep seýkin wasyp ýöreýsin. Kim atsa ýöreýär? Kim teýkin atýar? Ay oğlum, men ýöreğimde goňşymyzyň itleri midimden ýetip bilen oga. Seni aňyrda dur, he?
Aslı yürüye. Nem qaharlanmasana Mehruan. Şu maşinanım qatılgıya dip yazmayın idim de. Halamasan bana pozayın. Poz? Bolya bu poz ya ne yadır idin o qap berayım. Oku. Ha bolya. Mehruan. Men şu. Ya o sen neme? Şu. Şonça sevamış otaydı. Şu yerde var tolkunat yataslarına ma dip yattırın olayım. İnni men taşlam tolkunatan ok diyecek olyan mı? He? İnni değil mi? Taşlanmadı. Üstüne ul başladın mı? Yo bolyala qaharın gelmesin ne? Halamasan pozayın mı? Poz! Poz mu? Ha? Yaz. Uzun. Yere yetip duran taşlar vadi. Her tarım barmak yalli. Yüreğine de, yüreğine. Tolkunat ya deyip yaz. Yazdın mı? Ha, o yazdım beyne yazdım eyem. Teret uzun yere yetip duran taşlar var. Ödem her bir parmak yali. Hava. Yüreğine de şeydip tolkunat ya. Ay oğlan algamda diyem ok, yüreğinde diyen. Ha o yüreğine şeydip tolkunat ya. Ha. Ay düştük gülü yankı qalanca yerini alıp qalan yerini yırtıpsın aymalı. Ay oğlan, Ha? şu iki tetur için çağırdın mı beni, he? İnni kaydıp şuraya ya bol gısıp hatın ya daytın. Onu, ne mi diyecek olsan gelle yüzüm ayt. Ollu. Mehruan, men sen elmi dama özün aytarın. Men hiç o sen yanından ayırman. Elmi dama men sen yanında borun. Sonra aytsak oğlum men... Ay oğlan ne mi çüylönün mi? Ha yok. İlmi dama yanımda var nip dursun ha. Ha, o? Yanımda var la. Bolya yorunum giderler paralı. Atsan yanına. Ay oğlan yürün yarıp var ya mi? Toydun ton bilece yürerse. Uy, onu yurda iyidime düştü giderler. İdine sürp var ya derlerdi. Onu men sen iyidine düşüyor. Öngüne sürp var ya derlerdi. Onu kol çıkıyor aylı. Tovi sapralı ilun görse ne mi diyer? Onu men ne mi duran yerimde uçayın mı? Uçma. Kanatın yok ha barbar. Uç bilmeyen. Durda pikirlen. Son aydarsın böyle mi? Yüzün pikirleneceğine meydan oğa. Pikirlen. Karaşyan. Uy, yadıma düştü fikirlerinin Mehruan. Şu tediyli ecem size savçılığı uğradıp toy melleyen, hem meğden toyu çağırayan şu tediyli adamlar. Mehruan gel. Mehruan, Ho Atacan. men şu tediyli var ya sana kovaydım dedim. Ayıp vereyim mi? Vay Atacan aydım nire sen nire? Ay men tediyli geliyor da alkam. Ananı coş koyu. Çoğuşayım mı? Coş. Ne amede? Aydım gadi? Ol ayıptır. Neme? Ey kara gözlüğüm salam, sen derdinden yalan, eyleme bimar ışkında yar beni dertlere koyun. Neyle kovaycan mı? Vay yediydim. Ben şulaydım televizordaydan olsan da. Kovaycan gerek. Yok le yediydim televizordaydan olsan öçürürdüm. Şu biliyana guvunu yaranı bilmeyeceğim. Uy, men sana bir kov haber aydayın. Kovmi. Kaç kov? Ayt. Aydayın mı? Ayday. Aydayar. Ayt koyver de. Aydık koyver mi? Aytta. Aytsak da. Aytta. Şu şey yüreğim yarıyan o aytsak da adıma yadımdan çıkıyor da ben. Huşum yok da tever. Huşum badı o miyan kıygırağında gidiyor da huşum. Uy, ne mi diyecek öyle? Ne mi Şu diyecek? teyze yılla Hava. sana Manga. ullukan bir soğuk odalayın mı? Ya maydadan kem soğuk Oy odalayın. dur oynayalım hadi birden ayıp yürüyormuş ket yetirmesene. Neme elin şeyttin he? Ova. Ullokanıydın ola bir kere sanmağa men dedi yo sanmağma bar. Onun yankı olmaydı danam ken zatiydin değil mi? Hava. Vay dedim şu maydadan ken zat alıp verey seni. Yürünü mi sana ediydim bir kile kısmış alıp vereyim. Maydadan kem de sana oturmalısıydı. Ay oğlum Ha? şu alıp vermeyecek ol perda dediyen de. Yo alıp verecektim de alıp vereyendirine. Nemeli ol Atacan. Ha. Men şuun bayramçılık günü oğudan gerek. Katı odan değil. Ay özüm yaş görünyen gerek. Katı yaş görünüyor. Vay kovduğunu. Neçi kaçlanma terid. Neçi yaş veriyen? Dur. Birden kısamasana. Hadır. Sen kaç sana teredim 18 yaş veriyen. Vay şolor yaş görünyen mi? Ana bak be. Onun kirpikleme terid neçi yaş veriyen? Kirpiklerine teredim 17 yaş. Vay şolor yaş görünyen mi? Vay kovduğunu başmayla gitti de. Onun doğduğuma teredim. Ne doğduğundan arçaktım ya dedim. Vay Atacan şu oğudunluğa hiç düşünen yok da oğuduna. Bolya. Doğduğuna teredim 16 yaş. Vay şolor yaş görünyen mi? Ay üçüsünü koştan 51 yaş oluyor da dedim. Ama şolor ulu görünyen mi? Yo 50 yarım diyecek oğlum. Vay sağ ol.